السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي تشين أترشق لنذ ومحبت لنذ ودعاء خير لنذ لطف كرم بلن قبول دبتا هم أنذا إيلو نتشرينغ دوس يارنغ قوم خيشنغ إناتانغ أغل غيزنغ دنيا آخر سعادة قننمك يد عقلق بيثن إن شاء الله. خداي تعالى يوردمذ parahat vatanımız emniyet ağzı birlik asayiş arameşte nığmat bolçulukta iman avreyde saklasın inşallah. Geçen haftelerde pek Allah'ın koklamığı bilen gözümüzün nuri, başımızın tacı olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesi 7 kat asmanın üstlerine cennet dağdağı görüp ondan yukarı Sidretül Munteha varıp ondan yukarı barallarının gurrunu hizmetine de yetirdik. Ve şonna ettehiyyatü gurrunu Âmener Resul ayeti Beyik Allah Teala bilen Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arasındaki gurrunlardan hizmetine de yetiriptik. İnni inşallah gurrun iyidin alıp gitmekek bir qis hızık almalı dersimizi aydıp oham inşallah gurrun iyidini ders aydamızdan sonra qıssan iyidini alıp gidersin inşallah. Ey mümin Müslüman doğullar, ey imanla yaşayan dostlar, görün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kan horluk çekip kan qiyinçılık çekdi. Huday Teala Resulullah'a bir cayda verdi, bir halat verdi. Nem verdi cayda? Ovadan öy verdi mi? Qav yer verdi mi? Ekrançılık verdi mi? Qıl kumuş verdi mi? İnni Allah Teala Resulullah'a bir bihtirin zat verecektin. Yok, bu zatlardan bir erzişli zat verdi. Yankızatlı biderek değil ha. Yönü bulardan bir erzişli zat kan. Bitir bir muhim zat verdi. O da ne hemen? Allah Teala yakillik. Allah Teala yakillik. Tekarrubu ilallahi azze ve celle. Sen kan horluk çektin. Gel sana behterince ayda var. Apartman vereyim diyeyim. Allah Teala onu demedi. Apartman 7 kat asmanın üstüne çıkardı. Hey 8 metre 15 metrenin gurrunu değil. Belli oliyen behterin zat, en erzişli zat, en bahalı zat Huday Teala yakillik bolmalı. Ey cavan dost, yaxşıca yüreğimize yazıp koyayım. Behterin zat Hudaya yakillik. Behterin zat Allah'ın aşkı.
Bihterîn zat Hudaý Taala'nın mehabbetidir. Görün Resulullah'a Hudaý Taala zaýda tip berdi. Halada tip berdi. Nämäni? Bendem horluk çykdyň gel dergaha diýdi. Bütün insanların üstüne çıkardı. Bes her kim Hudaý Taala ýakynladygyça içinin rahatlığı, aramışı, deruniyeti köfelip izzeti köfeljekdir. Ol adam Hudaýa ýakyn bollugyça izzeti artanna onu mensen ýa başyk onu yamallap asylyp onu yamallanymiz bilen onu izzeti kemelmeýe. Näme diýip Hudaý Taala onu izzetini artdyrypdy. Hudaý näme diýip izzetini artdyrýar? Şol Hudaýa ýakynlygy känilip barýar. Onu ulum millet bolup asylşanyň menen ona hiç zarar bermeýe. Ulum millet onu yamallany bilen, ulum millet ona asylany bilen zarar bermeýe. Onu zelil har edip bilmeýe. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inşallah işte gurrun gelecek. Miraçtan geleni bay atılyalı. Zelil bir adamdır. Hudaýyň ýanyna zelil bolsa, hor bolsa. Aziz, hormatly bir adamdır. Hudaýyň ýanyna aziz bolsa. Emma insan Hudaý Taala'dan daşallygyça, günäge bulaşdygyça zelil bolýandyr. Onu mensen öwüp men sen onu ulultjak bolanymy bilen hiç ulup bilmez. Hudaýyň ýanyna aziz çyn azizdir. Hudaýyň ýanyna zelil çyn zelildir. Gaty ders almaly adamyz. Görün Resulullah'a behterin halat, behterin jaýda Hudaý Taala nämäni berdi? Hemme kişiden ýokary derejä çykardy. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ey imanly dostlar, güne akşam Hudaý Taala bilen kepleşip münajat edende näme diýen? Allahumme ehdini fîmen hedeyt. Ahirragını aýtýar. Ve tewellani fîmen tewelleyt. Fe innehu la ya'izzu men adeyt ve la yezillu men waleyt. Tebarekte Rabbena ve Tealeyt. Resulullah'dan güne akşam Hudaý Taala münajat edip aýtýanmışdyk. Sen men neşin aýdaýlyň? Näme diýänmişdik? Hudaýa bir adamı dost tutunsan meni de dostun edeweri. Çün Hudaýa her kim sen dostun bolsa ol adam hiç hor bolmaz, zelil bolmaz. Ve la ya'izzu men adeyte. Hudaýa her kim sen düşmanyň bolsa ol adam hiç aziz bolmaz. Ol adam hor bolup, zelil bolup dünýeden geçer ol adam diýip Resulullah'dan güne akşam Hudaý Taala bilen münajat edende aýtýanmışdyk. Hudaýyň ýanyna izzet tapjak bolaylyň. Hudaýa ýakynlyk tapjak bolaylyň. Dünýä ahir gönülmek inha bila deslapky almaly dersimiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mi'rajyndan. İkilenjisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin derejesini kulağımız bilen eşitdik, gözümüz bilen görün ýaly bolup barıp asmandan asmana peygamberlerin ruhu bilen kepleşip derejet ýokaryk bardy. Imanly dogallar, biz şoň ummatyna biz azanymyzda eşhedü enne Muhammed Resulullah diýipdiz. Şoň sinine ýabyşsak, peýgamberiň sünnetine gaýym durmak bilen şu Resulullah'ın ýygyny bolýasa, näme gaýgymyz bolmaly biziň? Şu Resulullah'ın arkasynda ýabyşyp otursak. Dünýä ahir on gaýgysy bolmaly ki, wagtyky öwünden ýörüp barýan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolandan soňra. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerinin ýygyny de gaýymjak ýapşaýlyň, ol dereje ýyrek gidende ýygyny düşer ýana. Hilafe peýamber kesi reh guzid ki hergiz bi menzil nahahat resid. Emma qissan ýygyny alyp gideýliň. Ettehiyyatı urrundan sonra, Amener Resul urrundan sonra Hudaý Taala Resulullah'a aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem." Ey Muhammed diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Lebbeyk ya Rabbi." Hudaýa baş üstüne näme buyursaň diýipdir. "Hel gammaka an ja'altuka ahiran nabiyyin?" Yüzmüňden kan peýgamber ýerdim. Şoň sen iň ahyrkysy etdim. Seni tamam peýgamberliň ahyrkysy edenim, seni gam gussaga goýan däldir ha?
hormat näme be? Hudaý Taala Resulullah göwüllük berip, onu edip aýtýan gurrunlary görüňda. Aýa seni peýgamberliň ahyrkysy edenim, seni gamy gussak goýan däldir ha? Qultu la ya Rabbi. Hudaýa ýok, gamy gussak goýana. Ohum izinden aýdypdyr. Fehel gamme ummeteke en cealtuhum ahiral umem? Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aýa sen ummatyň gamy gussa düşen nädir ha? Hudaý Taala näme diýip bizi ahir zaman peýgamberiň ummaty edipdir. Ol iýri geçen ummatlardan etmändir diýip ummatyň pikirini harap eden nädir ha şu gurrun? Qultu la ya Rabbi, ýok Hudaýa, harap edenak diýdim. Onna Hudaý Taala aýtdy, kulak as gowjetdi. Ablig ummeteke minni as-salama ve akhbirhum anni ja'altuhum akhiral umam li ufdiha al-umama indahum ve la ufdihahum inda al-umam kaza fi ad-durr al-manthur. Onna ey Muhammed dipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Ummatyma men tarapdan salam aýt dipdir. Beyk Allah Taala aýdypdyr. Ve ummatyma da eşitdir. Men şu ummatyny ahirin ummat ettim te önkü ummatlardan ders alarlayaly. Nuh peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Salih peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Hud peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Musa peýgamberiň kawmy falan tüýsli bolupdyr. Isa peýgamberiň kawmy falan çolardan ders alaryaly. Wala ufdihahum indal umam. Muhammed peýgamberiň ummaty falan tüýsli bolupdyr diýip de bulardan soňra şonu agdap biýabry bolmazlar ýaly diýipdir. Eger Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin biz önçek koyan bolsa, bizden soňran bir ummat gelse agdajak da 500 ýyl hormatly peýgamberiň ýygyna düşýän nagy gadryny bilmediler, nämetmediler falan tüýsli bollar diýip inniki ummat gurrun etmesin. Bulardan soňra ummat koymadım, şoň hatyrına ahir zaman ummaty etdim diýipdir. Nedanem kodamin sokan guyemet ki vala terisi ançe men guyemet. Resulullah vardı, näme keplemeli bir, näme aýsak ondan ýokary bolýar. Imanly doganlar, şu hormat Hudaý Taala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beripdir, on arkadan bize de beripdir. Gurrun açyk eşitdik. Şu ýagdaýy bilen ýene özüni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ýaşaýşyndan, sünnetlerinden, zindigi namasından agdalayan meclislerden, şu oturşuňyz ýaly. Ya Peygamberimizin getiren dinini agdalayan gurrunlardan özüni bir neçe gurrunlar bilen güýmep alqalyan adam ne kadar ol konnygymatdan garlygy bolar be. Nesip etme gerek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua ediyenmiştik. Ay canımız, malımız, oğul gyýyzymyz, en atamyz fedasy bolsun Resulullah janyň. Owadan gysga duasını görsene. Allahümme inni es'eluke tevfika ehlil huda. Resulullah janyň duasy. Hudaýa Hudawanda, men senden dileyen şu gowa adamlara nesip eden zadyň maňa nesip et diýenmişdik. Dilesek Hudaý ýok bermerin men, berjekkä diýermi? Bu awadan dogany wer. Allahümme inni es'eluke tevfika ehlil huda. Hudaýa ak ýollarga adamlara beren nigmatyny maňa da nesip et diýenmiş. Bu hormat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hormatyny, bir ahir zaman ummatyň hormatyny, ýene özüni bir bahanale bilen, bir sebeple bilen, hanyň manyň edip gurrun güýmäpdi, bu meclislerden galmak, elbetde ol kan bereketden galmakdyr. Ol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin özüne dille görüp, ya ol Resulullah janyň ak ýoluny dille görüp, ýene olany beýrekde Resulullah bir hormatçylyk edip, ona ihanet olar, nauzubillah, ol näme olar, ol Hudaý bilmeli. Hulasa Hudaý Taala ohammany şol Meraçda 7 gat asmanyň üstüne aýdypdyr. Men seni ahir zaman ummaty etdim, ta inke senden soňra bir ummat gelip sen ummatyny biýabraylyk bilen agdamar ýalypdyr. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: وفرض علي 50 صلاة في كل يوم وليلة. Oham şo giýje Hudaý Taala maňa we ummatyma 50 wagt namaz giýje ünnet okuyorsun diýip farz etdi diýipdir. 5 wagtda 50 namaz.
Onna boyun aldım, oham qaytdım diptir. Fenezeltu ala İbrahim ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Felem yakul li şeyen. Yolla 7. asmanı İbrahim Halilullah vada. On denesinden geçtim, ola zat diymedi diptir. Oham 6. boyuna geldim. İni etek geliyor abi kulli yere kaşın geliyor Cibril ferişte bilin. 6. boyunda Musa peygambere vardım. Fekale ma farada rabbuka ala ummetike. Ey Muhammed dur diptir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaý Taala ummatyna näme farz etdi diýip Musa peýgamber aýtdy. Oham men aýtdym 50 namaz buyurdy diýip. Oham Musa peýgamber aýtdypdyr: "İrji ila rabbika fes'alhu takhfif." Öwrliýdiňe diýipdir. Bar ulukon dergaha gaşyn bar, Hudaý Taala'dan dile ummatyna yeňiltsin diýipdir. Son men mundan yeňirrek, azaňrak zady Beni İsrail öz kavmime aydamda etmediler diýipdir. Sen ummatyňda etmez diýipdir. Şuma hal fursat diýipdir. Beýik derejede gelippäň, beýik dergada gelippäň, bar ummatyma dile diýipdir. Ummatyňa yeňilligi dile Hudaý Taala'dan diýipdir. Bolýa diýdim Cibril ferişte bilen gaýta gittim. Farajatu ila Rabbi, faqultu ya Rabbi khaffif an ummati. Oham ýene öwrülip bardım, aýtdym: "Ey Hudaýa, men ummatyma yeňil buyuran farzyňy kim?" diýip aýtdym. Hudaý Taala da 5 namazy aýyrdy, bolýa 45 namaz diýipdir. Öwrülip geldim ýene de İbrahim Halilullah zat diýmedi, 6-njy goýuňda Musa peýgamber bar. Oňa geldim. "Näetdiň ey Muhammed?" diýdi. Men aýtdym 5-sini kimdi diýip. "Ýok, öwrül, ummatyň başarmaz. Hudaý Taala'dan dile" diýdi. Bolýa ýene gitdim aýtdym: "Ya Rabbi khaffif an ummati." Hudaýa men ummatymdan yeňilt diýip diledim. Bolýa 40, ýene 5-sini aýyrdım. Yine geldim, yine Musa peýgamber aýtdy: "Yok, dile yeňilsin, ummatyň başarmaz. Beni İsrail başarmadı. Sen ummatyň bedeni zeif, öýleri ejiz, başarmazla" diýip aýtdy. Yine öwrülim 35, yine öwrülim, yine Musa peýgamber iýberdi 30. Yine öwrül, yine git 25, yine öwrül, yine gel 20, yine öwrül, yine git 20, 15, 15, ahir 5 namaza gelipdir. Aham Hudaý Taala aýdypdyr: "Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, innehunne 5 salawat li kulli yawmin ve leýle." 5 namaz boluşmaly gijewniň içinde. Fa ataytu ala Musa ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam. Aham 5 namaz bilen yine Musa peýgambere geldim. Aham aýtdy: "Bime umirte, näetdiň?" diýdi. Onda 5 namaz diýdim. Onda Musa peýgamber aýtdy: "Öwrül Hudaý Taala'dan dile yeňiltsin" diýipdir. فَقُلْتُ لَقَدْ رَجَعْتُ إِلَى رَبِّي حَتَّى اسْتَحْيَيْتُ. Ey Musa, utanmamın kâne urulim diýipdir. Hudaý Taala beter yeňilipdi diýipdir. 50 ýerde 5 ýerde inni var ma utanýan diýipdir. "Walakinni arda we uslim, men razi diýipdir, men teslim diýipdir, bollum menki diýipdir." Am Hudaý Taala "Fanuditu ayya Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem, inni qad amzaytu, faraditu ve khaffaftu an ibadi." Men hükmümü yürüttüm, kestim diýipdir. 5 wagt namaz etdim diýipdir. 5 wagtyny Hudaý Taala'nın azamatynyň beraberine ýykylmaly bolarla diýipdir. Ýykylmak muhim bolansaň her rekatde 2 däne secdämiz bardyr. Görüň, namazda bir dik durýar, bir rükûat ýat, ýa-da secde 2dir. Allah Taala'nın azamatynyň beraberine beter ýykylmak bolansaň 2 edek. 2 edek näme? Müň diýse göz üstüne, baş üstüne, kıyamata seli baş üstüne. Näçe diýse beýik Allah'ın azamatynyň beraberine ýykylmalydyr. Ohum Hudaý Taala aýdypdyr: "Ve ja'altul hasanata bi aşri amsalha." Men sowabı 10 beraber etdim diýipdir. 5'e gaýym dursala 10 etseň 50 hesap bolýar diýipdir. Emma ey Rasulullah, günäni bir günä diýdim sen ummatyňa. Bir wagtda bir palan sowap etse 10 beraber, emma bir günäni men edasam diýip ýadyna düşse, oňa zat ýazyrmaýan diýipdir günäden. Emma şo günäni edasa da artık mastel fakat şu günahın ödünü yazdırıyan diýipdir. Hadisin sahih bide. Bolýa, aham Musa peýgamber aýdypdyr. Faqala Musa ala nabiyina ve aleyhissalatu vesselam, "Fahbit bismillah." Allah yarın bismillah ogranly etek gaşyn diýipdir Musa peýgamber. Şondan Cibril ferişte bilen ýene gaýtypdyr etek. 5 namaz bilen. İnşallah wagt bolsa ahyryna görüň öder namaz barada. Fahbit bismillah. Hudaýyň ady bilen ugra Allah yarın diýipdir. Aham etek gaşyn gaýdy berdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Felemma nazaltu ila as-sama'i ad-dunya nazartu ila asfala minni." Qawla gasim.
7 kat asmanları geçirdim, in eteki koyuna geldim deyiptir. Bizim üstümüzdeki ay gün yıldızın üstüne koyun. فَاِذَا أَنَا بِرَهْجٍ وَدُخَانٍ وَأَسْوَاتٍ Şöyle eteği gözledim deyiptir, görsem tüssü, tozan, kalmakal sesi var. İn eteki koyunda, bizim üstümüzdeki koyunda. Ohum men aytdım, مَا هَذَا يَا Cibrail. Ey doğunum Cibril, bir ses, bir tüssü, bir tozan, bula neyme deyiptir. Ummatın üstüne, insanlığın üstüne tozan, tüssü, kalmakal valvati. Onunla olay deyiptir. هَذِهِ شَيَاطِينَ يَهُومُونَ عَلَى أَعْيُنِ بَنِي آدَمْ لَا يَتَفَكَّرُونَ فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَوْلَا ذَلِكَ لَرَأَوُا الْعَجَائِبَ رواه الإمام أحمد وابن ماجه. Senetli vurun. Hay bula deyiptir, şeytana mengdeş adamla deyiptir. O kulağasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tüsse tozan ses gördü. Cibril ferişte bula neyme deyiptir. Bula şeytana mengdeş adamla insanlığın gözünün önüne haramdat köküdüp, haramdat eşittirip, haramdat güymeştirip, şu daşından aylanıyıp böyle, ta inki insanlar yer göğünü özleyip acayipleri görüp, Huday Taala'nın azamatlı kudretlerini görüp, imanlarını arttırarlar yali, şu anrı verdadı güymep, gözlerinin önüne tozan koyan yali, gözlerinin önüne tüsse koyan yali, gözlerini saflıktan, kalpları daştan görmeklikten kalplarını kör edip duran şeytanların işleri davet ediptir. وَلَوْلَا ذَٰلِكَ لَرَأَوُا الْعَجَائِبِ Eğer şu şeytanı mengdeş adamların şu bernamaları bolmasa, insanlar göğünü gözlerlerini, gözleri bilen ve yürekleri bilen kudret zatlar görecekler deyiptir. İnhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menin Cibril ferişten arasında kıvırırım. Bir kıysacık şu var edir, ders aydeyli, katıvır ulukan ders. Bu üründe halamın eşittik, hala eşitmesek hemmemizin başımızda bağlar. İnsanın 4 merhalesi var. Biri enesinin gövresi. Hemmemiz enen gövresindedik bir vakt. Enen gövresinde çağa neymi fikretiye? Çağa fikretiye hemmedatçı enen gövresi mukadiye. Taşeri sıktı ölür mukadiye. Şu mahal gövredeki çağa, şu alem cahandan dağ, yer, göğün, insanlardan haber var mı? Yok. Hemmedatçı enen gövresi mukadiyipti. Özde hoş şu takta. Dünya geliye, görüye alem cahanı, özümüz görüşümüz yani. Yer, göğün, asman, yıldız. Görsük bir tüfürde atla var. Deslakı enen gövresi, ikilencisi yeresi, ikilencisi dünya. Üçüncü bir merhale var. O da yeresi barzakh. Kıyamet bilen dünyanın arası. Ol bundan da giyinrak yer. Ruh çıkıya, ruh çıkanına acayipleri görecek. Çön her kim şu mahallesiliği merhum olup tır karınlaşımızdan beylekidin 7 kat asmanın üstüne çıkıyor ruhla. Sonra yine barmalı yerine var ya. Bir asmaları geçiriyor, acayipleri görüyor. Biz şu mahal görmeyenimiz bilen ruhumuz çıkanını görüyor. Çön barzakh dünyadan geçemizde ta kıyamet açılı bir dünyadan giyinrak. Çenança şu dünya giyinrak de enemizin gövresine nispeten. Oham kıyamet deyip bir gurrun ma, ol barzaktan ne beter giyinrak yer. Ahirin merhale. Bütün insanlığın ahirin merhalesi. Enen gövresi dünya, oham barzakh diyani kıyamet bilen dünyanın arası. Ondan beter giyinrak kıyamet günü. İnni şula evimizde ba, ruhumuz çıkanını da görüyor. Yönü ruh çıkandan sonra görüngde, ah oh ey bidatla diyenimizin peydası yok. Ne hem deyip? Vakt geçiyor. Fırsat tamam oluyor. İmmen şu acayipleri, şu mahal görsen, ve bir mahal nahilli öğrenin men. Bir mahal Kur'an-ı Kerim'den görüp bilyen, bir mahal Resulullah'ın sözünden görüp bilyen. Hazreti Mevlana Hanefi mezhepte bir alim adam ol name diye. Saye-i yazdan بود bende-i Huda, murde-i in alem o zinde-i Huda. Damene o gir zud ter biguman, ta rehi az afet ahir zaman. Bir Hudayın dostunu tap, bir Evliyaullah tap, bir Hudaya aşık adam tap, giyeceğin Hudayın ışkını götüren adam tap, fiinden yavaş göğe verme, ahir zamanın afetinden dinarsın deyiptir.
Ta inko yank şeytanı mengdeş adamlan tüstesi tozany aňry berdi ba. Şonu gözüň öňünden aýyrsyn, galbyň öňünden aýyrsyn, galbyň saf bolsyn, ajaýyplar görersiň şonda. Ondan mer görüp bilmersiň. Pikre galyp günüň güýmep güýmenme diýipdir. Başmyrak ýawyş Hudaý Taalaň bir aşyk adamlaň birine ýawyş. Ta inki ol gözüňde we galbyň öňündäki tozallar sübürsin, tüsteler sübürsin, aýna ýanjyk atyp goýsun gözüňe we galbyňa. Onu ajaýyp görersiň. Hulasa bir gurrun öwreleýin. Şol ajaýyby hemme kişgoriye kafir musulman haçan ruh çykandan soňra. Hoşa bahal ol adamy ki ruhu çykmaka Qur'an-ı Kerim'in ajaýyplaryny görüp ananyp Hudaýyň aşky bilen jany çykyp gitse gününin ol adam we wawayla ol adamy ki ruhu çykyp gitmeli Hudaýyndan gafil bolup we Hudaýyň kelamyndan gafil bolup ebedi kösenje we ökünjiň içine girmeli wawayla ol adamdan. Ine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek gözü bilen görenlerdi. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdyýa gellim meni Mescid-i Haramda düşürdüler diye. Bismillah. Meraç gecesinin gurrunlar tamam olup gellim meni Mescid-i Haramda düşürdüler. Kabe'nin yanına. Ummu Hani Peygamberimizin ağasının gıydı, ecekelerinin miydi, balalarının miydi diýsen boljak. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın ayallygyny. Şoňa aýdypdyr deslap. Men öten akşam şu ajaýyplary gördüm, inni yere geldi Kabe. Mekke-i Mukarremäge düşdi. Ajaýyplary gördüm diýipdir. Oham Ummu Hani aýdypdyr. Ebu Talib'in gıydı, Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın da ecekesi bolýar. Mene kavmi eşittirama diýipdir. Owaň adamsyna eşittirama diýipdir. Ozol seni yamallap, sana halan keplerini aýdyp bäle, bu kefi eşitele, sen birje giýjäň içinde, barp Beytül Mukaddese barmaly, bir aýlyk ýol. 7 gat asmany gördüm diýen, peýgamberleri gördüm diýen, beheşte dowdaky gördüm diýen, seni maskara derle diýipdir. Sen agam aýtmasaň gowy boljak diýip Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bapsinden ýaşypdyr. Am Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sinni çakakana aýtjak diýipdir. Hak aýdylmaly bolar diýipdir. Dersal hak aýdylmaly bolar diýipdir. Dersal şoja bol, mert bol imanyňa. Batyr bol. İki nefer ay ahun sen ahun sırap ben diýiljek kefinden çürim çekin hak aýtyp bilmejek bolup atýar. İki neferden çürim. Sen açandan men ahun boldum diýer mi kadip fakat şojal kefinden gaçyp öz imanymyzdan daşalýarsa käýerde. Gör Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aýtjak haky diýipdir. Daşaryk barypdyr, erti namazdan soňra hawa ýaktylypdyr. Ebu Cehl gelipdir. Hel kana min şeyin? Näme hawaň perta diýipdir, gurrunmamy diýipdir Ebu Cehl peýgamberimiz. Qala na'am. Hawa diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Gurrunma diýipdir. Näme gurrun diýipdir. Öten akşam Beytül Mukaddese gittim diýipdir. Bir aýlyk ýol, ýene urulyp gelmeli bir aýlyk ýol, 2 aýlyk ýol bärsi. Oham turandan Ebu Cehl aýdypdyr. Beytül häzir gurrun ýygyny aýtmaka. Beytül Mukaddese gelin, bardyň, ýene gelin, ýene de biziň ýanymyzda duruňmy diýipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qala na'am hawa diýipdir. Şu gurrun fakat meň ýanymda aýtýaňmy ýa owaň adamsyny çagyrtam da aýtjakmy diýipdir. Çagyrtaň da aýtjak diýipdir. Owaň adamsyny çagyrtyp hemmesi çoşup gelipdirler. Am Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Cehl aýdypdyr. Maňa aýtýan gurrun owaň adamsyna da aýtdy diýipdir. Am Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. İnni usriye bi el-leyle öten akşam meni Hudaý taraflyin meni akitdile ila ayna ýerek diýipdirler kafirler. Peygamberimiz aýtdyr Beytül Mukaddes ila İliya şol Filistin'deki Beytül Mukaddese Peygamberimiz hawa diýipdir. Ýene de gelin ştak erti bilenmi? Hawa laňatmaka gelinmi hawa? Oturanyň miri aýdypdyr. Men kan Beytül Mukaddese gittim diýipdir. Täjirmişdik. Başga da gidelli kanmışdyk. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi de owaň adamsy bilipdi. Häzir Beytül Mukaddese kerwan menen giden adam del. İşte
daý muhim görürüm. O baň adamty bilýär-de. Eşekilje, atylja, diýerje gitmeli kerwan menen. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beytül Mukaddes'i görmediğini men hemme kişi bilýär. Kerwan menen gidip görmediğini. Ama o baň adam saýdypdyr. Awa tastati'u an tasifa al-masjid? Beytül Mukaddes'i yerine getirip aýdyp bilerdiňmi? Stülleri näçe? Eýwany nähilli? Dağdan daş ýakyllygy nähilli? Näçe gafsy bar? Kulply gafsy haýsy biri, açyk gafsy haýsy biri? Ýeke-ýeke aýtdypdyrlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýeke-ýeke aýtdypdyr. Falan näçe gafy bar, falançy sütuny bar, eýwany falan tüýsli, iler çetinni falan bar, gaýra çetinni falan bar, aşak çetinni falan bar, ýokary çetinni falan bar, dağdan daşlygy falan tüýsli, çökökläp ýerde, beýikläp ýerde hemme zat aýtdypdyr. فقال القوم أما النعت فوالله لقد أصاب رواه النسائي والإمام أحمد وابن متيدايت شاهد الأذ دبتر بلا قال له وهم بيراي دبتر هل مررت بابن لنا sen Beytül Mukaddes'e giden bolsaň biziň kerwenimizde ýollatdy şonu gördüňmi dipdir له bismillah. Peygamberimiz aýdypdyr naam wallahi laqad wajadtuhum qad adallu ba'iran lahum subhanallah. Gördüm dipdir falan ile dämi dipdir. Bir diýelerini ýitirip şoň ýygyny götürdiler dipdir. Şo sen aýtýan kerweniň bir diýelerini ýitiripdirler, şonu gözläp berdiler dipdir. Gelellerine sorak görägen dipdir. Oham bir aýdypdyr hal mararta bi ibli bani falan onu falan kerwenine olardan öňçek ýa soňra gitdi onu gördüňmi dipdirler. Gördüm dipdir. Bir diýelerde döwülipdi dipdir aýagy. Şo gitişi bilen iň öwlerini de özi bäri gelýärdi dipdir. Iň öwlerini falan tisli diýäňisine qara ýagyz adam otydy. Şo diýäňisine de iki däne falan tisli çuwal bardy dipdir. Olaqan kise diýäňisine goýulan aňrybardat goýulýan iki däne çuwal bardy dipdir. Şo gelişi bilen gelse de ýene 3-4 günden meselen ýetmeli şo dipdir. Ýöne dipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki däne kerwana aýtdy. Üçüncü kerwan ine Ten'imden gelýär dipdir. Hajja gidelle, umrat ýalle bilýändirler Mekke mükerremen ýakynjak. Mescid-i Aýşe diýäle şoň ýakynjagyny. Ine Ten'imden gelýär dipdir. Aýşe inne ýene dipdir işte gün dogor dogmaz dipdir. Hala şo tadan geçmeli bärik dipdir. Aham bula aňta taňta bolupdyrlar. Bula da dogor çyksa inni beter geň bolmaly bolýarda. Gözleşipdirler, öwşerişipdirler, aňyrrak öwe bartdyrlar şo kerwan gelýärmi? Eýin hu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýtyşyna görä gün ýokarrak gallygyndan ýanky kerwan giýip gaýtypdyrda. Am näçe on gözleşipdirler o kerwanny. Edil Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdyşýany iň öwünde ýaşuly oturan, falan tüýsli çuwalla üstünde duran o da bizde dogry bolupdyr. Aham iň deslapky üçlenji kerwan o gelenne soratdyrlar. Siz diýe ýitirdiňizmi dip. Hawa diýe ýitirdik, ýerine de kan gezdik dipdir. Faramauhu bis-sihr. Nauzu billah. Jaduger de jaduger. Muň jadugerligi beter galypdyr ýokary. Taşdan ne görýän bolmaly dip bir tofarlar jaduger, odal imany zeif adamlar da imandan daşyp gaýta murtet bolup, odal kafirler ýene goşulypdyrlar. Bir ýejide bolup jokmy Beytül Mukaddes'e gitip gelmek dip. Özüniň akylyna görä, "Yo men özüm bilýän bu zatlary" dip Kur'an aýdyp duqa, Hudaý aýdyp duqa, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şizre açyk hemme kudret aýdy watiqa, ýene de gözüniň öwünde hafa bolansaň, bedeni nejasatdan dol bolansaň, ýene de gaýtam kafirlikde durupdyrlar. In hemmen näme iki däne olaqan almaly dersimiz bar, onna hyzmatyňyza ýetirýäň. Awwal qata Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua edýänmiş. Allahümme inni a'udhu bika minel jubni vel bukhl. Peygamberimizin duasy. Hudaýa Hudawanda meni korkaklykdan sakla we bir de bahyllykdan sakla diýenmişdi. Korkak bolmaýyn, haqy deýin diýenmişdi. Näme? Şu mahal ulaqan ilimiziň içinde bir gaty derdiňmi ýerişi? Bir gyýyz olan, bir gelin namazly, edepli, ya erkoglan fakat kellesine aqçy berip goýjak, ya bir toýda bir ýerde namaz okuyjak. Şoňa hey, sen namaz soňra okuýaga, ahun boldungmy sen? Näme sofamyň sen? Molla boldungmy? Sen näme? Sen ýerekatna ýan diýiljek meselen, şonu maskhara derli dip, şo jar kefini göterip biljek bolup, şondan gorkup öz şo zatyny ýüze çykaryp bilen akda.
İyi duzu varmış o keplen. Seninle ahonmun, seninle mollamun, iyi manası varmış keplen. Ey imanlı doğun, ey Müslüman, şoca bol, batır bol dininde. Durdi men Hudayıma bendegi yetyenni. Ne olukan kep. Men hicabım doğurlayan, men hafa bağışlan arak içmeyen, ya men haram toy tutmayan, hele erkek katıştırmayan, çon imanı mecade vermeyedi. Bana diyalı batırlık dinine şocalık. Hop taraf şun beraberine vur, akıl kefaysın, şun beraberine vur, mekam kefaysınna, hiç mekam kefi olmar. Aytacak kefişi, sen ahunun urun kan ulağastın mı, ya sen ahun mollun mu, ahunun kefi al kepliyan hi manası mı? Düzsüz kepta yana, aytacak cevapşı da. Oğlunun aytmal kefi de öldü. Ulu kan adam, ulu kan denana olup şınaydır. Manası var mı? Düzü var mı? Lezzeti var mı şu gurrunun? Sen vakti ki Hudaya men bendegi edip, Hudayın radiyetsini tapacak deyip dukan mı oğlan kefaydı oti? Şu taada ayt, şuca bol, batır bol, haka ayt da ya erheleyi hanıvadı qavqul ağasın. Hanıvadı qatnaşıp duğundan başka bir hanıvadı bilin. Oham hey qavvarşyan. O tarafın zenanası ya erkeği, hey gülüşya şuhiyetiye, görüyen bir gülüşme şuh gurrunle, zenanan, sen öz zenanan imanını verir verip bariye, ya namus gurruna girip bariye, havarsız şuhiyeden şık bolup, durdi dosi, bir gurrunlara girmeyilli. Şuca bol, batır bol, sakladı, şuhiyi erkek, zenana, başka idafa, dinimize verir verecek gurruna girmeyilli, Hudayın hoşu gelmezdi. Şun beraberine ya doğrayt yan diğer taraf insafı olsa, men yanlışıptırın yer, yoksa da yüreğinle vurup, fasıklık bağı olsa, pasıklık, fucurluk bağı olsa, neyme ahun, bardat deyip bidirek bir dostuz kefaydır, on beraberine yeni qaimdir. Şimdi biz kan olukan derdimiz şey, şu kefi eşitmeyecek bolup, ödümüzde ahunmun, mollamun didirmeyecek bolup, yankın övünnek durup bilemedak da var. Ağlacık daha dövdü. Bir cenefer, dost koymiden neydi diyem Allah, şuna aydık bilemedak da. Hani batırlık dini. Din yani Hudayın hoşluğuna, Hudayın rızayetine. Ayaşı aydılayan gurrunlaşman akıl aytmayamışını, mantık şuna aytmayamı, iman şuna aytmayamı. Görün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi aytacak hakkı deyiptir. Yoksa baranna aydıptır dem, haka aydıptır. Hey maskara diyotiyle Resulullah canı haka aydiyoti. Kimin arasına? Bir nezif, erbit, bir betbaktı adamların arasına. Demirden bitir soğuk adamların arasına. Sana tarafın bir Müslüman, atası Müslüman, birazcık ağırlanıp gezip be. Bir şondan bir kefeştmeyecek bolup, özümüz aldırap, eldirap dönmeyip, seni aldırama. Ne deyip? Sen arkan Huday Teala. Sen arkan Kur'an-ı Kerim. Sen arkan Resulullah'ın sünneti. Hey oğlunla değildir ha. Sen arkan bize sütun ne ha? Sütunun eyesi, mescidin eyesi, Kur'an'ın eyesi olan beypek Allah sen arkan. Yine aldırap, eldirap bir kneferin men kefin eştamayın deyip, ne menkilik bi? Bizler korkokluk, bizler eziylik olacak mı? O da kime? Kalbine iman yalfırlap duran mümin Müslümana gelişen zat değildir. Hiç gelişen zat değildir. İmanımıza batır olayım. Yine de bir azal kefayetçik olsa, men ne Huday Teala'nın rızayetini tapyanıyım. Bana başka uğrunu götürmedi. Açık ayıp, onu öz gurrunu ödüne, men öz gurrunumu ödümedi. Yaradan kadir Allah'ın rızayetmen işim var deyip. İkilinci ders almalılar, onunla aydeyin, o Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var, Allah Teala yankılara cevap edip diye, onu aydıp tamam edeceğim inşallah. Vaktimde tükönüp var ya. İkincisi, ey erkek adam, ey imanlı ayallığın, ey zenane olup yaşap birin, ey ene olup yaşap birin, ey ata olup yaşap birin, ey komşu olup yaşap birin, ey ahuncan, ey mollacan, ey qarican, ey vağız veriyen, ey her kim ki bol, azalı kefeşitmek Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bağmıştık. Bir götürelim. Peygamberimizi görün, 7 kat asmanın üstüne çıkıp kaydan adam, Hudayın beyli bir aziz adamsı, hazır asmanlara çıkıp gelinin bir gün geçene kafirli azalı kefaydı otıyla. Hiresinden azalı kefaytmalı yoksa şu Resulullah canı da. Dur şuna nur bereket öyle. Aham sen men öyde zenana adamsından azalı kep
Ya her gaýtymyz bolaylyň, ızal kep eştilýädämi, özümize aýdaýlyň. Bir Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ızal kepler aýdyryp, maskhara edilip, jaduger dip nägat biderek kep, näder adam narahat eder birimde de aýdylsa, jaduger dip şizirek maskhara edilipdi, peýgamberimize Hudaýa salyp olar imana çagyryp bizi de aýdylsa, be Resulullah aýdylýar bilki 40 günäň içinde ömrümizde bir jegijämiz Hudaý Taalaň azamatynyň beraberini oýa geçiremizak. Hudaý Taala bendegi ýedi. Bir jegijä. Kadri ýejen oýa geçirip bilemizak daň otýança. Halis Hudaý Taalaň beraberini men iman menen duraýyn dip. Ýylyr ýelýän kadri ýejen oýa geçirip bilemizak. Ohan bize aýdylsa, oýa aýdylyk galsyn. Ohan bir görüňmi? Peygamberimize şu aýdylýan keplik gaty degýärmi kam, degmeýärmi kam? Ya aslyn peygamberimiz eşitmeýärmişdikmi? Bismillah. Şu görüňde aýtjak tamamam ayet bilen jogabyny aýtjak. Suala düşüneýliň. Bize şu mahal bir görüň aýdanna, sen nahun gulasyýarmy? Sen oturşuga barýarmy? Sen şey dersiň diýip bir meselen bir denana imanyny gaýym dursa, arasa toý tutsa, haramzat gözlemese, haramzat eşitmese, haramzat keplemese, hay beýtme diýse bir azal kefaydylýar-da. Bir de hemmämize gaty degýär. Ya ahunumuza degilenne, ya özümüze degilenne, ya alyp barýan Hudaýyň ýoluny degilenne sana gaty degýär. Aya şuurunly Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme de aýdylanna peygamberimize de gaty degýänmişdikmi? Ya peygamberimiň gulagynyň öwüne Hudaý Taala bir demir bir zat goýdum kamşy gulagynyň içine mübarek gulagyny girmez ýaly. Göreýin Qur'an-ı Kerim näme diýär? Auzu billahi mineşşeytanirracim. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Beyk Allah'ın kelamı. Onun ördülenci para Sure-i Hicr ahirin ayaları. Bardan açıp okuyun, keyfetten ayasını gözden tercümesini. Onun ördülenci para Sure-i Hicr ahirin ayaları. Gör manasını. Fasda bima tu'mar. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hudaýyň buyurun zadını dar kıllatda ayt adamlara deyipdir. Fasda dar kıllatda açık ayt bima tu'mar Hudaýyň buyurýan zadını ve a'rid anil müşrikin kafirler sana azaly kefaytiye ondan yüzün öwür. Näme üçin? İnna kefeynakal mustehziin. Ey Muhammed Resulullah, seni maskara etýärliň jogabyny özüm bereýin diýipdir Hudaý Taala. Olar maňa tapşyr diýipdir. Özüm olaň jogabyny bererin, azabyny bererin diýipdir. İýdini gör. Ve laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Ey Muhammed Mustafa, Hudaý aýtýärşini. Men bilýän niye sana azaly kefaydan sen ýüregiň agyrýar diýär. Ina ayet. Ve laqad na'lam men Hudaý bilýän niye Hudaý Taala annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Kafirlaň azaly kepleri bilen sen ýüregiň dargyp ýüregiň agyrýarlygyn men bilýän niye Hudaý Taala. Hudaý Taala Resulullahyň gulagynyň öwüne bir zat goýmandyr eşitmedili ýaly. Mübarek gulagynyň girip ýüregine agyrtýanmışdy kafirlaň azaly kefi. وَلَقَدْ نَعْلَمْ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Ey Muhammed Resulullah, men bilýän sen ýüregiň dargyp agyrýarlygyn kafirlaň kefi bilen. Ýygy on dermanyny aýdaýyn diýipdir Hudaý Taala. Her haçan azaly kefi eşitip narahat bolanda, fesebbih bihamdi rabbika ve kun minas sajidin. Subhanallah, elhamdülillah di, men ýüregiňden derdi aýryn, isine bir sowuk suw ýylan ýar edeýin diýipdir.
Bir dehlet tıllı namazda oki, men üstünden soğuk fuğuyan yâlı aydaynliptir. Ina Allah'ın beren cevabı, Hudaýyň bize beren nushaty. Azaly kefeşdiýän dämi? Ahunyňa, diniňe, Qur'anyňa alyp barýan ýoluňa aýdyly ýürüň ýarylyp barýar. Subhanallah, velhamdülillah. Aýt, Hudaý wa'de beripdir Qur'any Kerimde azamaty bilen imtihan etden gören, imtihan diýenim onu çynmy ýalanmadygyny peydalanmadan şirim. Şan aydın 3-4 tane subhanallah, elhamdülillah aýtsaňyz ýürüňizden şu derdiňiz soğurup çykarlar. Fesebbih bihamdi rabbika ve kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakel yaqin. Ey Muhammed Mustafa, ahir demiňeçeli Hudaýa bende bol, Hudaý sen arkaňdyr diýipdir. Ina ayatda tamam boldy. İnşallah pek Allah köplediğinden inniki hefte iidine alıp gider. Hudaý Taala yurdumuzy parahat etsin. Vatanımızı emniyet, aramış, asayişte saklasın can Hudaý. Musafiratda, hıtmatda, qurbatda, müşküllü doğulla hemmelerine Hudaý Taala yar olsun inşallah. Hudaý Taala merizlerimize kuvvet versin, merizlerimize şifa versin. Gözleyenlere de Hudaý kuvvet versin inşallah. Hücrelerimiz, mescitlerimiz, din bernamalarımız, dinimiz, dünyamız abat bolup yürüyüp dursun can Hudaý.